Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky narhy ýene özüniň rekord derejesine ýetip 29-njy maýda 1 Amerikan dollarynyň bahasy 23 manatdan hem aşdy. Şuň gün ortandan başlap Aşgabatda gara bazar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 23 manat 20 tengeden satyn alyp başladylar. Ýurdun welaýetlerinde bolsa dollaryň satyn alyş narhy 23 manat 50 tenge barabar boldy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny soran habarçymyz gurrun berdi. Adatlyň beýleki bir habarçysy günüň dowamında paýtagtyň Berkarar Söwda merkezinde 1 Amerikan dollarynyň bahasynyň 25 manata çenli baryp ýetendigini habar berdi. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda ýurtda dollaryň resmi söwdasy gadagan edileni bäri onuň gara bazardaky narhy barha ýokarlanyp, soňky 2,5 ýylyň dowamında resmi kursyň tas 7 esse gymmatlady. Ýurtda dollaryň resmi kursy bolsa 3,5 manat möçberinde saklanyp galýar. Munyň bilen bir wagtda ýurdun paýtagtynda we welaýetlerinde ady haritlarynyň gymmatlamagy we olaryň käbir görnüşleriniň gytalmagy bilen baglanşykly ýagdaýyň barha köp göze iýlendigini Azatlyk radiosynyň habarçylary aýdýarlar. Soňky hepdelerde ady haritlarynyň tapdyrmaýan görnüşlerine Türkmenistanyň guş toplumlarynda öndürilen towuk etiniň hem goşulandygyny 28-nji maýda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Mundan öň bolsa daşary döwletlerden getirilen towuk etleriniň hem satuwda tapdyrmaýandygy barada maglumatlar gowşupdy. Aşgabatyň döwlete degişli adyk dukanlarynda şekeriň, ahal ýagynyň we unyň gyçylygy hem dowam edýär. Dukanlaryň öňündäki nowatlar gijeden diýen ýaly başlanýar. Nowatlaryň aşy köpligi sebäpli käte bu ýerde ýakalaşyklaryň hem bolýandygyny geçen hepde Azatlygyň paýtagtdaky habarçylary gurrun beripdiler. Şekeriň 1 kilogramynyň bahasy hususy eýçilikdäki dukanlarda 15 manatdan, döwlet dukanlarynda 9 manatdan satylýar. Dollaryň gara bazardaky narhynyň ýokarlanmagynyň fonunda ýurtda ady haritlary esasan da daşary ýurtlardan import edilen haritlaryň şolsanda gökbakça önümleriniň çağlar üçin niýetlenen haritlaryň we dermanlaryň gymmatlamagy hem dowam edýär. Şu ýylyň başyndan bäri adyk we senat haritlary ortaça 100%, dermanlar 300% gymmatlady. Azatlygyň ýerli habarçylary we çeşmeler bilen söhbetdeş bolýan telekeçileriň ençemesi konvertasiýanyň çäklendirilmegi netijesinde özleriniň gara bazarda dollary resmi kursyň bahasyndan tas 7 esse gymmada satyn alýandyklaryny, şol sebäpli haritlaryň bahasynyň her hepdede gymmatlaýandygyny aýdýarlar. Ýatladyp geçsek 2016-njy ýylyň ýanwaryndan bäri Türkmenistanda bankdan konvertasiýa edip bolýan ýa-da öz hasabyňdan alyp bolýan daşary ýurt valutasyna şeýle-de Western Union we MoneyGram arkaly daşary ýurda uradyp bolýan puluň möçberine import bilen meşgullanýan telekeçileriň Merkezi Bank arkaly manady dollara öwürmek düzünlerine ençeme tapgyr çäklendirmeler girdildi. Bu aralykda ýurdun Demirazyk welaýaty Daşowuzda Garawun bankynyň Western Union halkara tiz pul geçirim hyzmatlarynyň peýdalanmak isleýän raýatlary jeton paýlap başlandygy barada habarlar peýda boldy. Jetonlar şu ýylyň oktyabr aýyndan dekabr aýy aralygy üçin berilýär. Şol jetonyň kömegi bilen Türkmenistanlylar 100 Amerikan dollaryny daşary ýurda iýerip bilerler diýip Kronika Türkmenistan neşri ýazýar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakynan iýdarlaýan halkara we ýerli synçylaryň ençemesi ýurdun öz garaşsyzlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýar. Şu ýylyň mart aýynyň başynda Azatlygyň türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň halkara valuta fondundan kredit soraýandygyny, ýöne halkara maliýe idarasynyň beýleki çäreler bilen bir hatarda resmi Aşgabada dollaryň manada bolan gatnaşygyny resmi derejede täzeden kesitlemek we manadyň hümmetsizlendirilmegini şert goşýandygyny habar beripdi.